Geçen hepdenin ahyrına belli Türk aşpedi Burak Özdemir'in Aşgabatda açan garwanışhanasy türkmenleriň arasynda möhüm waka öwrüldi. Ýurdun dolandyrjy maşgalatyna ýakyn adamlaryň himayatyna açylýanlygy habar berilen bu deskanyň gurply adamlaryň gelim gidimli ýerine öwrülmegine garaşlýar. Azatlyk radiosy bir ýyl çemeti mununadal garaşly Türkmenokot News näşrine salgylanyp berdi. Muhammedowlar maşgalatyna ýakyn adamlardan hasaplanýan Türkmenistanyň bir iş adamsynyň dünýäde Cezene Burak hökmüni adalan Türk aşpediniň Aşgabatda restoran açmagyna ýardym berýändigini habar berdi. Şol restoran 8-nji dekabrda Aşgabatyň Arkaç Sowda we Dinjaliş merkezine Burak Özdemir'in hut ödünün gatnaşmagyny uly dabara bilen açylyp ulanylmagy berildi. Sosial torlarda şol sany Instagram, TikTok we beýleki ulgamlarda giňlen paýlaşylan videolarda türkmenleriň milli libaslaryny, ak sylkme terpek, ýaşyl milli köýnek we biline gyzyl guşak giýinip toý bagyny kesýän Burak Özdemir görkezilýär. Sowda we Dinjaliş merkezine ýygnanşan esasan ýaşlardan ibaret jemenne smartfonlary bilen türkeli internet ýyldyzyny surata düşürmäge çalışýar. Şowuny dabaranyň ähli kaçanlygy bilen dowam edýän pursatlaryny smartfon kameralarynyň obyektivlerini ilen kadrlarda türk ýyldyzy pesbäl göýnüli bir türkmenistanlyny aýratyn sylaglýar. Ol bolsa videolardan görünüşi ýaly internet ýyldyzynyň sowgatlaryny kabul edip bu tagamlardan datmak bizede nesip ederim kädiýär. Bu sahna türkmen jemgyýetini ýakynan izleýän synçylarda jemgyýetiň içki dinamiklarynyň gurulşynyň habar berýän keçijik detal hökmüne ýatda galdy. Synçylary görä baý ýurdun baý paýtagtyna baý adamlara hyzmat etjek restoran ýylatyň üçünçüligi pesgatlygyny türkmen giňişligine mahsus adatdaky bir çäre boldy. Türkmenistan açylış tabaralarına baý ýurt, şonuň üçin meşhur Türk garwanışhanasynyň açylış tabarasy hem şeýle çäreleriň biri boldy. Ýönektisady kynçylyklardan ejir çekýän adat halkyň günnelik ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary bilen türkmen paýtagtyna sahnalaşdyrylan nowatdaky kaşaňlygyň arasynaky kontrast, gatma garşylyk synçylary geň aldyrmady. Davardan düşürilen videolary görä Türk aşpediniň restoranyň içine oturdulan heykeli hem heykelleri baý ýurdun syýasy kartinasy bilen kwapdaşlygy saklaýardy. Açılışdan ön gurplu gatlaryň wekilleri CZN Buragy suraty düşürüp, garwanışhanada ilkinjileriň hatarynda naharlanmak üçin diňe nowata ýazylmagy 5000 manat pul töläpdirler. Diýip Azatlyk radiosynyň çeşmeleri aýdýar. Çağalaryny Burak bilen surata düşürmek üçin paýtagtyň barlykly maşgalalary müňläp pul teklip edýärler. Köçe dolu aç, çağalaryň garnlaryny doýursalar sogap bolardy. Diýip beýleki bir paýtagtda ýaşaýjydýar. Munradal 2023-nji ýylyň noýabrynda Türkmenokot News näşri meşhur restoranlar torunyň türkmen paýtagtyna açylmagyna garaşlýanyny we bu biznesiň Türkmenistanyň dolandyrjy maşgalatyna ýakyn adamlar tarapyndan himayet edilýändigini habar berdi. Türkiýede we dünýäde restoranlar toruny eýe bolan Burak Özdemir kameralara ýylgyryp seredip pişirýän naharlary bilen internetde meşhurlyk gazanypdy. Media maglumatlaryna görä häzirki wagtda Hatay medeniýetler satşagy restoranlar zanjyryna eýetçilik edýän aşpediň Dubaýda, Duşanbede, Dohada, Aşgabatda, Ammanna, Bagdatda we Britaniýanyň Bradford hemde Manchester şäherlerine garwanışhanalary bar. Arap neşirlerine görä Özdemir geçen ýyl öz restoranynyň adynyň hukuklaryny $41 milyon ödünen habarsyz başga bir işgör adama satan kakasyny Haziýete şikayet edipdir. Aşgabatda soňky ýyllarda daşary ýurt markalary has köpgede ilip başlady. Paýtagtyň ýeri Sowda we Dinjaliş merkezlerine käbir dünýä berli meşhur dokuma senagat kompaniýalarynyň ýerli şahamçylary açylyp başlany. Galibertede internet ulgamynyň türkmen segmenti geçen hepdelerde Aşgabatdaky Dante restoranyna geçirilen İtalyan aşhanasy hepdeligi bilen başagy boldy.